Viza kampaniyası Azatlyk radiosu bilen habarlaşyp Türkmenistanyň banklary tarapyndan raýatlaryň viza bank kartlaryna pul salmak we bu serişdäni daşary ýurtlarda nagdlaşdyrmak ýa-da nagd däl hasaplaşyklary amala aşyrmak düzgünleriniň towtudylandygy baradaky maglumatlary reddetdi. 27 fevralda Azatlyk radiosu bilen habarlaşan Visa Global Holding LLC kampaniýasynyň Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça baş dolandyrjysy Galym Tabyldyýew ýanwar aýynyň 2-nji ýarymyndan viza kartlarynyň mali operasiýalarynyň doňdurulandygy baradaky maglumaty resmi taýdan reddedip, hyzmatlaryň towtudylandygy baradaky islendik kontekstde viza kartlaryny agdamazlygy soraýar diýdi. Visa Türkmenistanda transaksiýalary, ýagny bank amallaryny ýerine ýetirmegi we ähli partner banklaryna kadaly rejimde hyzmatlar bilen üpçün etmegi dowam etdirýär. Biz Türkmenistanyň banklaryna hudurlayan hyzmatlarymyzy toktatmadyk we töle ulgamynyň durnukly işlemegini üpçün etmek maksady bilen hyzmatdaş banklarymyz, suwda hyzmat kärhanalary we beýlikler bilen ysnaşykly işleşýär. Diýip Tabyldyýew Azatlyk radiosyna uradan ýazmaça beýanatynda bellidi. Şol bir wagtyň özünde ol kartdan peýdalanmakda haýsydyr bir bökdönçlikler ýüze çykanda onda Visa bank kartyny ulanýanlara bank emitsent, ýagny pul birliklerine gymmatbaha kagydlary şol sanda bank kartlaryny dolanşaga goýberýän banka ýüz tutmagy maslahat berdi. Ýatladyp geçdik 23 fevralda Azatlyk radiosu Visa kampaniýasy däldi. Türkmenistanyň banklary tarapyndan Visa bank kartlaryna pul salmak we bu serişdäni daşary ýurtlarda nagdlaşdyrmak ýa-da nagd däl hasaplaşyklary amala aşyrmak düzgünleriniň ýanwar aýynyň 2-nji ýarymyndan bäri towtudylandygyny habar beripdi. Şonu adynyň efirde agdarmazlygy şerti bilen Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylar bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanyň Senat bankynyň we Döwlet Daşary Ykdysady iş bankynyň jogapkär resmileri Visa bank kartlarynda öňden bar bolan pul serişdeleriniň hem häzirlikçe doňdurulandygyny gürrüň beripdiler. Häzir daşary ýurtlarda ulanyp bolýan Visa bank kartlary dolu doňduruldy. Bu bank kartlaryna pul geçirmek üçin gelýän raýatlaryň hem pul serişdeleri kabul edilmeýär. Bu çäklendirmäniň haçana çenli dowam etjekdigi barada bize de hiç ýyly maglumat berilmeýär diýip Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady iş bankynyň jogapkär resmisi aýdypdy. Galy berside häzirki wagt Türkiýanyň Istanbul şäherine sapar edýän türkmenistanlylaryň adyndan 4 sansy 27 fevralda özleriniň türkmen banklary tarapyndan berilen Visa kartlaryndan peýdalanmak islendi. Onuň neden nagd däl hasaplaşyklary amala aşyryp bilendiklerini Azatlyk radiosuna anonim şertde gürrüň berdiler. 23 fevralda bolsa Gazagystanda okuyan türkmen studenti özüniň Visa kartynyň işlemeýändigini we bu mesele boýunça Türkmenistanyň Döwlet Ykdysady iş banky bilen habarlaşandygyny aýdyp, jogapkär resmiler indi daşary ýurtlarda bu kartlary ulanmagyň düýbünden gadagan edilendigini aýtdylar diýdi. Häzirki wagt Gazagystanda okuyan türkmenistanly studentleriň her biriniň Visa bank kartlarynda 400 000 Amerikan dollaryna çenli pul galdy. Bu puly ne nagd alyp bolýar, ne de nagd hasaplaşyklar üçin ulanyp bolýar diýip anonim şertde söhbetdeş bolan türkmen studenti aýdypdy. Şeýle-de fevral aýynyň ortalarynda Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň Lewap, Daşow we Mara vilayetlerindäki bölümleriniň bir-birinden garaşsyz işgärleri Azatlyk radiosuna anonim şertde maglumat berip, Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň ýurduň daşynda Visa kartlaryndan peýdalanmagy ýatyrmaga taýýarlanýandygyny we bu barada ýörite ýygnaklaryň geçirilýändigini aýdypdylar. Türkmenistanylaryň Visa tölek kartlary bilen baglanyşykly kynçylyklary indi köp wagtdan bäri dowam etse-de, türkmen häkimetleri bu barada häzire çenli resmi düşündürüş bilen çykyş etmän gelýärler. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Merkezi Bankyndan resmi kommentari almak synanşyklary hem netije bermeýär. Halkara tölek sistemasy Visa Türkmenistanda ilkinji operasiýalaryna 1994-nji ýylda başlapdy. Şol döwürde Visa kartlaryndan diňe daşary ýurtlar peýdalanyp bilýärdi. 1998-nji ýyldan başlap Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady iş banky Visa kartlaryny öz yerli müşterilerine hem berip başlady.